İt, kuş ve insan. Abdurrahman Düyeci. Güýçli bolallygy üçin zynjyra baglanıpdy. Töweregi gorkulmak üçin ömrüni zynjyrda geçirmelidi. Gezmek oňa gadagan, oynamak da gadagan, söýüşmek de gadagan onuň üçin. Diňe iýip çöregin howlamaly giýje günniz. Şeýdibem ölüp gitmeli zynjyryň penjesinde. Hergede howlan wagty güjükler agzyny öýkeläp tepesinden gülýärdi. Ol daýaw gurt iti bolsa çykyp bilmän zynjyrdan güýçli bolmak meni dünýäň iň güýçsizi kıldy haw diýip ulap müň bir gedek ölýärdi. Kuşun bar günäsi şudy. Özi odan, sesa odan. Olam öz elini däldi. Şeýle yaradylypdy. Şol çüýnem bütün ömrüni kapasada geçirmeli. Sayramaly, ömründe hiç görmediği, diňe düşünni gördüğü bir söýgüçi. Sayrayardı zarin zarin, oynayardı adamların köngül tarın. Kargalar elhenç ses bilen gülüp geçýärdi üstünden. Ah men bilbil yerine karga bolsam bolmazmy taňrym diýip gapasaň içinde ýalňyzlykdan içi gyzyp ölüp gitdi kuşagaz. Bir hayvanlar, bir kuşlar däl. Oňat gürlän adamlaram, beyni dolu adamlaram yatan eken türmede. Akmaklar bolsa olaryň dälip üstlerinden gülýärler. Olaň bir günäsi bar. Günnizi günniz ýaly, giýjäni giýje ýalbas biterler. Ýören wagty bir adım ileri däl, uzakdaky daglary seyrederler. Olar joşkun bilen ýaşap, sil dörederler. Şol çüýnem gorkaklaryň hökmü bilen şahalardan asylyp seher çagy dökülürler yaprak ýaly.